Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 15 yanvar hepdeniň pensiýany ine siz şu gün Demokratik Opozisiýa platformanyň kanalyna. Ine erti bizim nesip bolsa bellen günümüz bar. Halk bolup aýrytly ädim etmek günümüz bar. Ine şu öňürti bir gün öňünden biz Muhammed Ağa bilen efir edýäs. O zaman men TikTok ederim we şu ýerde dowam ederim. Erti saat 7-de Frans wagty bilen ýa-da Türkmenistan wagty bilen 11-de men efirde bolarym. Açyk efirde bolarym we ýanky bolup geçen zatlar beýan ederim. Şonuň üçin ine men telefonlaryma, men kontakt Telegramda adresim bar. Telegramda maňa girip bilersiňiz, bize gün efirden ýanky video berip bilersiňiz, biz şu efiri gün efirde görkezip bilersiz hemme materiallar. Hormatly izleyijiler, şu men bilen gepleşige Muhammed Ağa gatnaşýar. Muhammed Ağa, assalamu alaykum, hoş geldiňiz. Salam Murad ağa, salam vatandaşlar. Muhammed Ağa, ýanky başlamaka men bir kanaly video görkezeýin, ondan bir temamyz başlady. Çünki bizim temamyz ertirki, ýagny halkyň çykyşy. Şo barada gurulmalar we şoňa bagly atlary biz size beýan ederiz. Biz häzir başga tema ýok, iň esasy tema şo. Türkmenistan ertirki çykyşlar, ýani halkyň çykyşy barada. Ine men bir näçe video görkezeýin Muhammed Ağa. Şu ýerde bizim watandaşlarymyz bir näçe video goýýar. Biz onu gıýt-gıýt analiz ederler. Ondan biz dowam edeli esasy temamyzy. Haram dadyla. Gawatdyňa men haram dadyla organ işgäleri hemmäňde ýön içinde Ses gelenak Murad ağa. Murad ağa, ses gelenak. Ine gelýärmi? Şu an gelýär. Başyndan goýup bolýar, başyndan. men haram dadyla organ işgäleri hemmäňde ýön içinde bar haram dadyla. O üç oglanlar, 3 tane çağı var da, olan hiç haberi yok men video goýandan, haram var. Olar var, o günäse 7 ýyl berildi, 3 çağı, olan haberi yok, aýtyp haram var. 2 günler Aşgabatda taklap olary, itdiýen ýalyk etip, ýenjip, adinoçka sap, ýürlerini xlor, sepýanekele, xlor, sepýanekele, başgalardan aýdyp oturmaýyn, haram var. Gutunuz bami, gelip mene falan şol ye. Haram dadylar. Osa 3 tane çağı var, o günäsiz gitdi 3'den 6 ýyl, 7 ýyl berildi ola. Olaryň hiç ýyly men video goýandan habarlary ýok. Ola Balkan vilayet Balkanawa şäheriniň gitmäkäle maňa haýyş etdiler. Hiç de etme, gerekde, bir de sprawiedliwostdan uşa gerekde. Video goýma, biz gitjek lutçu şaýdan gowsy gidenimiz gowy gitmäge haýyş etdiler. Olaryň meniň video goýandan habary ýok. Haram dadylar. 2 günler Aşgabatda saklap, näme üçin 3 tane çağa izdiwaj etýär? Bu dünýä o dünýäsi bandyr. O dünýäde siz hataplaşyrsynız, utançsyzlar. Siziň öz çağılygyňyzdan bandyr. Allah can Hudaý. Siz çağılygyňyzdan tapyn. Öz 3 tane çağı 3 tane oglan şep izdiwaj etýäňizde öz çağılygyňyzdan tapyn, Hudaýynyň tapynlar. Hormatly prezidentimiziň şu video öňünden çykmazmyka? Hormatly serdarymyz bize bellak goýar şeýdip. Ine Balkan welaýatyny bolsun, ýene bir welaýat bolsun, bellak yndan bildirip berleýärler. Wezipe, organ işgärlerini hemmäňiz viziatka alýaňyz diňe boldy. Pulun ma bolsa diýeňki dogry diýär. Pulun ýok bolsa diýeňki näde dogry. Men size dakazat etip görkezjek. Bir şeýle sizi verdim, meni şeýle verdi ba.
Доказательствам бар. Siz ettirişime terötadır. Men sizi ettirişim, men prosta çıkarmağını tüydüm. Siz fikretçeniz, men şeyle getleyen, men de doказательство yok mu? Hadi yağım. Burçça adımın adım veriyor mi? Şimdi dertte sonra da anladın. Yıkıcı adımın adım veriyor. Şu adım verdim, şu götünü fiktirmem sizin eylekten adım ayttırıyor size. Götünü fiktirip eylekten adım ayttırıyor size. Sizi etişime terötadır. Kadar şakarından, kadar şakarcatından başlaya, Balkana çelli, yetti ağırdan aşağıdan tutuyor. Siz ettirişime teröt, haramda adılı. Ayran Sultan'ı radar. Bol. neftada takladılar ha. Umuman düşünkülen muayyanlar Muhammed Amin bir daha ünsördüler. Şu halkın ahlak taydan yağdaya kaçıyor. Şu gorguluğu canın yani ayya sütülleri inni mümkün ahir elvayanlar mümkün düşünce pestir ya da yani tertip etiraktır. Söğünü vayyana. Mun şunu koda getirdiler şu ayarmasına. Meňe pikirimçe canlılığın yanıp başka söz tapman şunu koda gelişine. Men diyecek bolýanlarym bunu şurýaly adamlar limite berýärler. Söwükde adet limite berýärler. Şol bir zada üstüne barar Muhammed ağa. Bizde gраждан uruşy bolar. Biz egerde ýagny parahatly şu sorul çözmesek. Şu ataly ogul gyýdy aýrymasak biz bir zadym üstüne barasyn kalýan. Onun gраждан uruşy. Onun opozisiýa baglar. Opozisiýa gaýtyp şu ýa-ni nägelikleri kanun ýoluna gidip parahatly çözjek bolýar. Ne şuna opozisiýa ýol bermeýän, opozisiýa partiýa döretmeýän, hiç bir cemiyet kurumları döretmeyen, cemiyeti basıp tütünüp ona yankı ilata döndürüp adamlar ruhunu açıp hem zatını açıp ahir yargılarlar. Neme şonun katı çekinyen ve şonun korkyan yine şonu barmalı şonun için organlar siz ediyen işini neme 3 tane olan vurup üstüne de onu neme septirtiniz, dul septirtiniz beytmeler. Hiç bir kanunu yok. Sizi tutarlar, batarlar, sizi yani 10 yıllarım, 20 yıllarım şunun için basıp bilirler biliyor musun? Bu adamzada karşı yani hareketler, adamçılığa karşı hareketler. Muhammed abi senin bir komentar verdin mi şu mesele boyunca? Murada men şutada bir begenmeli de atpa, ondan kıynanmalı da atpa. Üçüncü gözevini tutmalı da. Birinci begenmeli bizim halkımız içinde inni bir tofor adam dörödi adalet gözleyerler. İnni yurdun içinde adalet için görüşerler. Şu icad Hadar şehrinden gözü bilen bir hadisanı görüyor. Günahkarı türmeye basmanı günahsizleri türmeye basıyorlar. Şol için hiç kimden soramanı özü hem enerjisini koyup adalet için görüşüyor. Teret Murad ağa şu beğenmeli de. Bizim yurdumuzun içinde inni halk şu adaletlilik görüp şu cinayetler görüp adamların moral tarafından bozulyanını görüp inni adalet gözleyip başladılar. Şu öğren beğenmeli de öğren hem adamı koyup şu palajitim da. İkinci de hükümet işgalleri. Görün siz halk sizden ne ilirgen ya? Ekrana gel bütün halkın önüne size aydılmalı zatlar aytıyorlar. Ne için? Hükümetin içindeki işler, prokurorlar, polisiye işgalleri. Siz İslamlık başka devletlerde siz dastoyunu aylık alıp kelleriniz kaldırıp gezmeli adamlar. Sizi halk siylamalı. Sizin çağılarınız sana uğunmalı. Men kakam prokuror, men kakam polisiye yurduna hizmet etiyedi. Arasında pul kazanıp getirip bizi ekleyedi. İnni görseret, şu inni sizi bir tane arastacağı Türkmen gıydı maşgalası.
ağzından hapa sözleri sizin kakalarınızı ejenize aydı otelin. Utanın şondan. Ne için bari yok? Bari yok biliyor musun? Sebebi siz korkak. Sizin elinizde yarak var. Sizin elinizde panlomoçuyor var. Sizin önünüzde konkret bir kasem için konstrüksiyonunuz var. Siz şunu yerine getirmeyene korkuyorsunuz. Siz şu korkaklığınız sizi binamız bir vicdan etti. Halkın gözünün önüne binamız haramzade etti. Siz haçına açılmış ettik. Siz oğurlamanı, cinayet etmeyeni, kanunu yerine getirip arkayın yaşayabileceğiniz. Ne için şu nedenle? Sebebi korkuyorsunuz. Siz en korkak adamlar. Siz en bir vicdan adamlar. Siz imansız adamlar. Siz hiç daha anılmayan adamlar. Siz adaletin bağlılığına güleyen adamlar. Siz yok deyip katayı. Siz ömrünüzde görmediniz adaleti. Şunun için hiç ananı bilen de adalet burun bolacağını. Yöneyin Türkmenistan'la. Adaleti ananyalan tanı köfeliye. Adaleti yerine getirecek adamla tanı köfeliye. Şunun için halk ertiği köşeye çıkıyor. Sizin eğer şu durmuşunuzda narda olsanız ki narda adam olacak olsanız, vicdanlı olacak olsanız, avraylı olacak olsanız, öz ananlayan dininize vefalı olacak olsanız, imanlı olacak olsanız, Hudayın önüne arasta olacak olsanız, ertiği çıkmış kalın. Üçüncü ştada göz önünde tutmurda. Türkmenistan'la anarxiya murada var. Gözde bir tane Karamdağ'da polisiya Berdi Muhammed'in avrayını ne ilişkisi getirmeli? Gözde bir tane edenetlilik sebep ol bir sistemanı şeyle döretti. Aşağıdakiler bir kanun yolla bilen pul kazanmanı öğrenen. İnni Berdi Muhammed şoları kontrol edip bilene. Her kim edenetliğini etiye. Şu yani devlet kuruluşu çürediği, butorduğu. Bollu Murada. Murada dondum. Eşliler mi? Bollum mu Murada? Eştiliye, ha boldu. Şimdi ikinci nimeye geçerli video diye aydalat yok yankıda. Has binamdır yandalatlar da. Adamlar yiyem şoma varıp yankı, ekranına varıp hukuk koruyan kurumları kanunları beca edin deyip ekranını öyle diye. Öyle bütün dünyaya yarayan ekranını öyle diye. Binatan yadayla şeyler. Şimdi indiki video seyredelim. Bu maglumat videosu seyredelim. Lütfen hormatlı izleyiciler. İçine giriyoruz. Rasmat. Kodlu işleyen tadı VPN, Android Security VPN. İşledilişi içine giriyoruz. Rasmat reklama basıyoruz. Kıyısaç reklama orkada. VPN yeni içeride yoktur. VPN servere basıp İtalya'da oymalı. Başka da bir yurt işleyen Litva ulen Latvia. VPN'im işlem başladı. Şöyle videoların devamlı gelme için like, repost etmeyi unutmayın. Anka efirim açıktır. İndiki videolarda görüşen çatça olun. Buraya Muhammed'a iyiler arkayın internet peydalanta bizde Türkmenistan'da VPN'in kurumu var. Sebebi VPN yok.
Biz bunu näme üçin görýär? Vatandaşlar häzir internet kesiler Türkmenistan'da. İnternet kesilen ýagdaýynda ýanky VPN-lara geçecek bolun. Gelindiki video edelim, yine de Türkmenistan'ın ýagdaýy yine olması iyileşler. Aylanyň izini, gitmeyin izimi, ağım bir munddur. Giyimi bu köçelere. Aylanyň izini, ağım bir munddur. Giyimi bu köçelere. Aylanyň izini, gitmeyin izimi, beyli bağlanyp bolup. Yine Türkmenistan'ın köçeleri ýanky diýişim ýaly. Gelindiki video edelim. Yine Türkmenler gorkop diýeniz, gorkop däl, ine derdim. Şu ýaly videolar goýýarlar. Ýagny Ünfer Muhammed ağa adamlar şuny vitrini menitsine, ýanky adam ýok ýerde goýup adama päsel etmedi ýaly. Ýagny meydanlarda ýerlerin uğruna goýsa bular dekorasiýa ökümine goýan merkezde. Bu näme diýjek? Ine hökümetin bar ediljek ýanky düşünjesi. Şu ediljek işler ve şu düşünjesinin ýanky ösüşi. Gurkunç. Lütfen. Tozana karşı ventilator deyip ýanky gülýärler hökümetin üstünden. Yine dün men Aýatymy töwürmek efir ettim Muhammed ağa TikTok'ta. Ondan Durmut diyen bir vatandaşımız geldi. Şoňulen bir nimetlik guruluştuk, adettik. Şol bize soru verdi. Näme çyp adamlar galýar? Näme çyp halky bulýar? Ay ýene bardat. Şoňa soru verdim. Bir de ine halka bolýar. Sen arkadaşym bolýan. Arkadaş näme üçin bolýan? Näme sebäp? Oň ideýasy barmy? Programmasy barmy? Oň milli ideýasy barmy? Türkmenler sindire ýa Türkmenler motivasiýa ýoňak gider ýaly. Ya doktrinasy barmy? Ýok. Ya siýasat çökmünde maksatlar barmy? Ýok. Eşitip gördüňmi? Ýok. Ate näme bolýan? Näme galany? Yani köşklerini kurdu. Her vilayette öğüdüne, çağlarına, piçiklere, itlere, atlara köşkler kurdu. Kızılan çağırın nimede tuvalete gidiyor. Ve bununla maşinle çalışıyor. Maşinlerin öğüdüne rally edip yani basmıyor kediyemi, zolduş kediyemi. Aynen keyif çekiyor. Onun niyemedi keyfini olacak mı? Ya keyif ideyetini olacak mı? Hiç rahat yok. Halkın önüne kim çıkmalı? Kim ideyeti olsa? Şol ideýa ýany doğrudan halka ýagny eden ýagdaýynda halka haýry bar bolsa, onu başurun. Bu hiç rahat ýok. Onu ýanky bir güde soru verdim. Näme bolýan diýsem, anyk jogap alyp bilmedim de. Ýöne şu videoda men şunu açyk öwjek bolýan. Şu videoda problemler aýdýar. Problemler aýdýar, şu çözmeli diýip ýanky mysal getirýär. Ine gelin dinlärin. Men gollamak mı ýöne? Aýatymy töwürmekdim. Ýegencimiň ýatan ýeri ýaltyň imany hemra bolsun aýat töwürmi geçtim. Ýene de çykyp ýerime gaýtdym. Şu aýda hemen şu sede video çekip otyr. Näme çitlere burada gezen bolýar, öwlýärlere, mazarlara baranda birine sorap barmalymy? Ya pul vermelimi? Men düşünmedim. Men düşünjem näme boldy şu aýda o taýt ýerinde sadaka goýulýar, goýdum keponda. Ýöne öwlýär boşluk, öwlýär ýyjak bolsam o taýda hiçme pul verilenok, badelenok, ýygyna gaýtdy, balona o taýt geçme diye men şu pikirde, men öňe pikirmaý diýär. O kanun bar bolsa bir dini adamlar bar bolsa teredin mene öz pikirimi aýtdym. Bu Näme diýär? Ýa-ni öwlä ýyjak bolsaň sadaka diýip ýa pul bolýar. Bolmasa gonamsa bu ýerde zat ýok. Ýa o ýerde bir avantaj wyýgada ýok, hiç zat ýok. Ine bu näme diýecek Muhammed ağa? Burada menem şu hakkında neme koydum da bir video. Şurada ünferim olsam şu avtomatiski hani kanuni başlattı yadıra düştü Türkmenistan'ın içindeliğini olduk teredinde ödüm deyip gepin şu tavuk başladı. Ve de vatandaşlar şu adam Türkiye'de bulun vakti dine şu internetin üstüyle pul kazanmak için, view almak için
bizim bar aktivistlerimize sevip başladı. Yoksa şu adam özü güzeranını görecek olup öz yurdunu taşlap Türkiye gelen adamdı. Eğer yurdu kovuldu şu adam hiç şu tak gelip işlemeye haceti yoktu. Yani onunla da öz nefsinin eşeği olup da bizim öne çıkan kahraman aktivistlerimize dil getirdi. Yani ona mişta diyor. Bir tavır viyuqadan ilerleyen adamlar var. O zaman şoňurundan pulgadan başlattı. O zaman Türkmenistan'da devam ettirdi. Hem işte bir piçlerini döretti. Türkmen devleti şunu kömek etýän kady. Öz alıp barayan uğram, öz arkası barlığını görkedi bilde işini ölçekti. Şeytirven biraz halkın önüne çıkan adamı öğürlü. Bir tavır kömek eden yerler vardır, men bilemem, onu yana iderlap durama. Yöne hükümetin karşısına yerine getiriyen adam. Yöne bir adı bilin vatandaşlar. İstlenlik öne çıkan adam, bir neçe adam teorine yığınabilen adam, in potansiyelini Berdi Muhammed'in düşmanları. Sebebi halkın önüne düşen adam, halkın sesini alacak olan adam, halkın sorularını da şola kabul eder yanıp cevap vermeli. Şu sebepten bir ekrana çıktı, şu auditoriya takılacak oldu, yurdun içinde bir tavır problemler istemesi aytmalı ve yankam şun bir nemunası. Şu sebepten şunun hemmesi bunu türünü ubijde yanıp duran adamlar bizden beter Berdi Muhammed yiyecek adamlar. Göne haram yoldan pul gözlep bizim kahraman aktivistlerimize dil getiriyen adam. Şol için men şuna verecek maslahatım. Şu yurt sen, şu yurdun hakiki siz. Siz şu yurdun baylığına iyi çıkmalı. Sizin ata babalarınız şu yurdu korumak için kılıç bilen göreştili ortalamamın. Cüneyt Kallı malını, mülkünü, vatanını, namusunu saklamak için bar mümkünçilikleri bilen göreştili ortalan karşısına. Siz bugün korkup binamışçılık etiyeniz. Gelin şu bizi har etiyen, binamız etyen, bir vicdan etyen, imansız etyen da korkuyunu ayrı hem de açık aydaydı. Bereket eder de Hudaya kasam içen. Men yanıma adam uğrattılar şöyle. Öye geldiler. Menden kahiş ettiler. Hükümetin karşısına dağıt koymadı. Men aydan dağıdım mı? Neyime gerek oldu beri illiydiler. Men bir aydan dağıdım mı? Sizin yanınızda kasam içen şu adam birazcık halkını etsin neydi? Men şu da şun suratını koymasam tüf yüzüme diyen. Hani gayrat, hani şöyle edibildim mi şunu? Vatandaşlar, şol için hem gücünüzü, vatanınızı iyi çıkmaya koyun. Vatanınızda arasçılığı hakikatin bolmağını ister. Kanunçuluğun bolmağını ister. Yurdunuzu tağlatmam. Sizin yurdunuzu tağlap, bizim halkımız betbak edip oturan adam, Moskva varıp, Ordu halkına eden hizmet için medal alya vatandaşlık kör olma. Şunu Ordu armiyası bilen edibilmediler. Bizim halkımız kırıp edibilmediler. Bu haramzadelerini bizi korkutup Türkmen olup bizi ağırlığa salıp bizim yurdumuza dönüklük edip oturuyor. Şunu göz yetirin. Vatandaş öz hanam niyetinden ayrıla, gözün biraz açtı, yurdun içindeki bar problemler ayıttı, erti şu halkın önüne sen çıkmalı adam. Oldu mu Rana? Tamam, Muhammed ağa, benim şol yani köbürlük yana yüzlenen ve şol yani kıda gediyenler yüzlenenler. Biz ahir yeneriz.
halkın onu utanırsınız. Ölün bir maslak diktatör bolap berenler. Men öňe aýtdym, oň ne ideyasy bar, ne halka edin kömegi bar, ne ýanky bizim halkymyz bir weýran bolsa ýa bir zat bolsa ýa bir zat duşsa, ne oňa öz gynançygyny bildirdi. Hiç zat edin o. Putinin guly, watan dönümi. Watan dönüp gölüyorsanız yine watan dönüp gurbanlygy Serdar Berdimuhammedov. Putin'e medal atýarlar. Putin'e gaz adam ne merek bolsa berýär, pulny berýär. Hem de diye. Biz garaşly, biz azatlygy çykmaly. Şoň üçin hökümetde işleyen adamlar, MHM, polis ve beýlekler, siz näme edip ýörsiňiz? Halky urup, gyryp, zat edip, erti jogap bererdiňiz. Bileýem gellik şuňa. Erti küne gellik bir diýredi inni. Erti birden bolaýmasa, tiz wagtda bolar şol. Doğru düşünün. Yerin aşağından aralar dedi. Şimdi aç durum indi bolly. Edwilliňiz 34 ýyllap halky gorkudyp, gözüniň owadyny alyp, gyryp, zat edip, urup, geroy bolup, bir tane Samsun'un geroy bolup zat edip, bolbildiňiz, oň medallaryny alyp, hiç kime gerekmeyecek medallaryny alyp, oň hiç kime gerekmeyecek sözlerini eşitip. Utanmaly okmy? Öz halkyna garşy. Men häzir ofisiýerleri dönjek goýan Muhammed ağa ulgat berdim. Hormatly bizim ofisiýerlerimiz, ýani boşun terkerderler. Bileýem bir näçe ýylyň dowamynda has jogapkärçilikli wezife işlerini ýerine ýetip gelýär. Watanyň goramak, halkyň goramak ansat işler. Siz ýürüýte, okulary tozuňyz, ýürüýte günne turmuş geçýäňiz, günne halky goraýyn diýip ýanky taýýar bolýar. Berekella edýän işiňizde şuňa çelli sizin köp problemaňyz bar. Aýlyklarynız pes, maddi kömek ýok, sosial kömek ýok, partiýalaryňyz ýok. Siz ýagny hökümetden alýan aýlaňyz hiç zada ýetenok. Köpçüliklerini iş taşlamaly bolýaňyz. Sizin ofisiýerleriňiz, serkederleriniz, perpodgotowka ýok, olar güýçli. Enjamlar ýok, gurallar ýok, eşikler ýok, özüňiz almaly bolýar, öz puluňyza. Bir topar problemaňyz bar. Doktrinaňyz ýok. Ýagny terkete başy Serdar Berdimuhammedov size doktrina bermeli, ideýaly, nämetler onu ýa. Siz bilen kime garşy görüşmeli potensial howplar nirde. Şuň Eýran erti ol bul strategik potensial howplar kesitlemeli. Size onu mümkinçiligini beren oklar. Sizin bar edýäňiz arkada ýa beýlek barana, arkada şöprat we seredip şoň ýanky pyçaklyň ýany pistolet atýany seredip öz üçüňizden töwüp durýar. Inni film halkyň tarapyna geçin. Ene erti hak kalanma. Halka garşy böwüt bolma. Siz kime kadar hyzmat etmeli? Kasam aýdanyňyzda kime aýtdyňyz? Watanma, halkyma. Bir adama däl, ya prezident bolsun, ya oň kakasy bolsun, bir kanun, bir adama hyzmat etjek diýip aýtmadyňyz da. Siz watanma, halkyma hyzmat etmeli diýip aýtdyňyz. Hiç wagt boşun halka garşy gitmeýär. Halk näme? Sizin ejeleriniz, atalaryňyz, dogularyňyz, kakalaryňyz, uyalaryňyz, sen goňşularyň, sen dost ýarlaryň ütköşe adam däl, bir ýokurdan gaçany bar, kime gyryp ýördiňiz? Siz kime garşy görüşip bolýaňyz? Polis MHM'den görüldü almaň, olara bu tolun binanyslar. Şoň üçin halkyň tarapyny tutun, halka kömek edin. Haçanla halkyň arkasynda boşun dursa, döwlet berk bolýar. Boşun berk bolýar. Haçanla boşun arkasynda halk dursa, döwlet berk bolýar, boşun berk bolýar. Ýöne haçanla boşun bir tane adamyň arkasynda dursa, boşun bilen halkyň arasyna dawa turýar. Halk şo boşuny ýigrenip başlaýar. Onu döwlet berk bolmaýar. Haçanla siz bir adam, ýa-ni iki adam bolsaňyz, onuň arkadagyna bolsaňyz, ondan beter halk sizi ýigrenjini bilýär. Ondan beter sizi hasap etmeýär. Söýgüsem bolmaýar, size ynamam bolmaýar, erti günü bir zat bol sizin gaçlaňyzdan bilýär. Ýa-ni sizin terkerdeňiz ýa-ni. Häziren barlak görüp gaçandyram atal ogul. Biz bilemdik maglumatlar aljak bolýar. Ünsürim şo zatlara. Size bir kanun sorulur, bir kanun ýagny görkezmeler var, halka garşy uruşturulur, etmeýär. Siz halka garşy uruşmaňyzda, ya söýüşüňizde, ya atanyňyzda, ya uruňyzda, ya bazat edeniňizde siz diňe bir adam üçin ýa, siz halka garşy bolýar.
bir adama değil. Siz bütün dünya kanunları oluyor. Sen kaçanla ölçülerde yoluşun vuruşun ol iki yani individun arasındaki problema. Yöne kaçanla sen halk yürüyüş edenle ofitsialna opozitsiya bunu yani объявление ve ofitsialna yürüyüş edenle sen şoňa garşy gitsen ol halkara kanunlar boýunça adam gözlenilýär. Halkara kanunlar bozmak, yerli kanunlar bozmak, öz watanyňa, halkyňa düýnükli etmek. Şoň üçin siz ofisiýerler, mert adamlar, erti kuwuna watany bir çotsa, watany halky goramana çykýan, prezident goramana çykan zok. Prezident ölýär gidýär, taýlanýar gidýär. Haýdy bir sen nime, anamyň bilir gulluga çyk, haýdy bir prezident. Sen halkyna hyzmat etmeli. Hiç wagt ütkäň. Özüňiň dogranlaşygyň çok halk bolýar, şolara hyzmat edişim bolýar. Şoň üçin erti halk galýar, döwlet bolmaň, siz türler öňüne geçirin, gırağaçın bir halka ne atıbilecek, ne vurulacak, ve zat diyebilecek diye. Düşündün şunu? Başlıklarında. Mert mi? Halk karşı görüş yok mu? Halk kanunu bozuk mu? Al eline pistolet, ana bana. Bir de diyeyim, ertek bunu bir seni kovular. Yerin aşağıdan tapar diyeyim. Demokratik opozisiya söz ver ya. Biz çalışırız bu orayı. Atalı oğlu çalışır, tökman çalışır. Yerin aşağından tapar. Eğer de halka bir zat diyeyse, yerin aşağından tapar, oturmaz. Komisyalar dördür, diplomatiya işler, MİT, DJ onu işler. Hemme şolar kaçanlar, hemme halka degenler şu kurlardan qadılıp, tapılıp, ölüsü olsa da getirilip Türkmenistan'a cezat verilince. Anladın? Biz halka elletmezsiniz. Elleteniz de şeyde var cevap gerçeği arasında. Onun paşadatı olmaz. Mesela buna yani. Şoň üçin öz halkyňyza, öz ata babalarına, öz inatanıda, öz doğularında, uyurlarında, doğulardaşında ýanky dosýalaryň garşy gitmäň ol bir kirlet uzak atýan. Polisiýa gutordy. MHM вообще gutordy. Watan önükleri. İksan watan önükleri gollap ýörler. Halka garşy görüşýär. Siz o kafam aýtdyňyz. Halka watanyna hyzmat etmeli. Prezidentiň ol eşeklerden, pişiklerden soňky adam. Birinci halk. Yadyňyzdan çykarmak. Halk. Halk öňe çykýar. Türkmenistanda iň ulug organ, ondan beter organ ýok. Türkmenistany iständadyny etdiler halk. Gerek bolsa eline ýargal prezident öýünden çykaryp köwlep suwda berilýär. İständadyny etdiler. Döwlet halkyňky, döwlet prezidentiň däl, arkadaňky däl, o milli lideriň däl, o nimeňki däl, halkyňky. Sen halka hyzmat etmeli. Sen şoň üçin halkyň pulunu alyp, ýagny TV baýlyklardan pul alyp, sana tölenýär. Prezident öz ýurtuna tanarok. O Berdimuhamedowlar ganima edaýlar, halkyň pulunu oglap ýörenler. Düşünün şoňa. Hemme alýan aýlyklarymyz halkyň puly. Şonuň pullary da, olar halkdan pul oglap, size de şu halkyň pulundan berýärler. Düşünün şoňa. Şoň üçin halk diýenizde öňüzde Hudaý öwrenýär bolmasyn. Halk bolsa hormat goýmaly. Halka hormat koysan, halk seni söýýär. Sana anamını bilir. Oşun güýçli bolar, döwlet güýçli bolar. Eger sen prezidentiň ýa söýüp, halk söýmesen, döwlet gowşak, ine döwlet. Şol häzir gownaçyl edýän işler. MHM polisiýalar bir tanyň adamyň ýa sırtyny öwürýän, ine döwletten pytrady. Ine şonu aýtjak bolýar. Muhammed abi boşluk bolsaň boşaý. Men başka tarafından şuna çemeleşik. Her yurtta armiya diýende, armiya barýan ofisiýerli, generalny olar şonu söýüp çağalypdan şonu arzu edip şol urda okap, bilim alıp ýokarky derejelere ýetgende ta ýurduny professionallyk gorasyn. Halky hormat goýsyn. Dastoyny ýurdun içinde ýaşasyn. Hiç dadi durmuşda kim bolmasın. Bu şöyle bilelikte halkım şoňa hormat goýsyn. Ýöne gelin vatandaşlar. 32 ýylyň içinde sizin başyňyza Türkmen armiýasyna näme belalary getirmediler. Hani Türkmenistanyň generallary, hani şu birini aýdyň şu 30 ýyldan önce bolollar, şolar nirede hemme. Hi bir şolom
Amrayli pensiye gidenler var mı? Pensiye gidip dastoylu yaşayanlar var mı? Şolun durmuşları üpçün edilen mi? Halkın içinde tili hormatı var mı şolun? Bir oylanışıp görün. Nem için yok? Sebebi bir prezident, bir haramzadı tohum sizi har etti. Size halkın baylığından verilmeli pulu dastoyunu verilmeli aylıklar vermeni. Sizi kanunu bozup öz profesyonel işinizin karşısına gidip öz maksat arzulan üstünden depelek geçip bir kanunçuluk edip pul kazanmaya mecbur etti. Sen halk size ananıp çağasın veriye yurdu doğru deyip. Siz şolardan pul yasacak oluyorsunuz. Seyredin ne il derecede siz har etti şunu. Siz gelip halkın östürüp söyleyen, yetiştiren çağasını vurup, yencip, ece kakasını pul uğradıp, şon katamına yaşayacak oluyorsunuz. Şu hiçbir ahlaka, morala, dine ne mekabat geliyorlar. Eğer şeyle değer olsa bir çıkıp ayırsın. Şu zat ne için? Tebebi siz korkyanız, siz nitolku yurdi korumağı okuyupsun. Siz bir bivecdan nelaç edeyin adamlara uğurluğunu. Şun kun bir gelip size İslenlik zadınızı sizin elinizden satın alıveriyor. Sebebi şun yana karamdağdaçılığı sizi öğretti şu sisteme. Asil oldu. Tersine konstitüsyon garantiyesi olmalı. Yurdun baylığının koruğu olmalı. Yurdun halkın namusunun, vicdanının koruğunun nakip olmalı adamlar. Granitsalımı saklamalı. Ve halkım şun yana silemalı, şun yana dastoyunu yaşatmalı. Şuna hem bizim mümkünçiliğimiz var. Yöne bir maşgala, bir haramzade tohum keyip çöküp yiyor. Size verilmeli buraya. Öğler keyip çöküp yiyorlar. Putin'i eltip veriyorlar. Tuvaletini altından etkiyerler. Siz general, officer, sana vermeli pulları tuvalet yasayarlı özüne. Yani seni öz tuvaletleri çelen mi gören aklı? Siz ne için şunları korumalı? Ne mi taraftan? Dini taraftan mı? Moral taraftan mı? Ne mi taraftan? Konstitüsyon da size başka borcu. Siz siyasete koşulmalı, yöne konstitüsyon yerine getirişine garant olmalı. Siz dastoyunu yaşamalı. Şunu için edibilen akşatım. Şol için gelin, ertekun tarihi gün. Halk tarafı edeceğim. Doğru diyor Muhammed ağa. Yine men bir video koyacak olacağım. Bizim vatandaşımız oldu. Bunu da ünfökterlerim. Türkmen halkım, mehruvan vatandaşlar. Sizi şu 16. yanvarda aygıtlı edmeye karşılan fırsata, tavsızlık bilen karşılan fırsata çağırıyan. Çünkü bir haramlarda atalı ol bir Muhammed'ler, haram çiğlik tohum, Türkmen'in yaltı geleceğini yok etti. Ehli bağlıklarına uğurlattı. Yeniden uğurluğa devam etti. Türkmen halkını yere soktum, asgar etti. Ehli kıyınçılıkları emeli dörttü. Doğulu abi hem de başka da bağlıklar olan yeryüzünde dördüncü yerde duruyan Türkmenistan. Nâgip halkı ve 7 milyon halkıyla korlukta yaşap, yurttaşına açıp göç ediyor. Mesela bu emin dörüdülün kıyınçılık. Gelin haklarımızı talep edelim. Özümüz için olmasa da çağırışlarımızın geleceği için edelim. Hep tanıdık okudan, tanıdık okurkanın
Mer Batyr edermen gaýdusuz altyplar sağal tokumy dälmidir feýden. Näme üçindir öz haklarymy talap etmän ýurtdaşyna gaçyp şeýdip şonu anfat ýörýärdim de. Gelin anım nimetlerimi görkezip diňşärdi. Gorkmaly hiç suratdan. Yine Muhammed Ağa bizim vatandaşımız şuraya video yaptı. Ve yine de halkında yatadiyak hormatly ýerleşen ýertir bizim halkymyz öňe çykdy. Men hemme polis organlara, ýa-ni prokuratura organlara, sud, MHM organlara ýönýän. Biz ýeňiriz. Bizim gitjek ýerimiz ýok. Sizin gitjek ýeriniz ýok. Şu halk öňe çykanda, öňüne bäwet bolup, ýa-ni pistolet paýlapdyr diýär Muhammed Ağa. İçinde patron barmy ýokmy bilemdik. Yine burmanı gorkucuğuna paýlapdyk. Öňe awçylar çeldi tüpüňlerini alyp inni ünsüren. Awçylaryň tüpüňlerini gorkup ýa-ni bir ýerine ýara bolaýmasyn diýip, ýa-ni hiç kime ýara bermän takladylar. Inni bolsa öz halkyna garşy ünsür Muhammed Ağa milli lider. Öz halkyna garşy ýa-ni MHM'ler, polisler pistolet paýlapdy. Ünsür. Kömek etmenden geçen. Şu halk öňe çyksa, duşup, gürleşmeli şoňa. Meçhitler barmady. O haja o. Yani ya doğru mu? Barıp şöyle gürleşmeli. Näme olanlar, gyýlar, aýallar, doganlar, atalar, babalar näme problem var? Aýdyň hani men çözülýän şonu. Men çözülýän bolsam men çözjek şonu. Ýok onu etmän gaýty halka garşy pistoletler paýlap öldürüň diýär. Gördüňmi? Näil binamyz, näil wyjdansyz, näil idiot. Biz bunu hökman almadyk. Opozisiýa durmalylar, demokratik opozisiýa durmalylar. Şunu aýrynçak biz giýje bunu görüşmek. Bizim başga ýolumuz ýok. Ne diýär Muhammed Ağa? Men şu revolüsiýany geçen adam. Bizim elimiz boş. 15-16 ýaşyndaky çağa. Ýöne şu hukumetin beren ýararlary halk bize berdi şonu. Biz allyk şolar bar. O zat wagtlaýynça da halk köçe çykmaka pistoletden gorkýardy. Ýöne halk imanyna daýanyp geldi, gorkusyny aýyrdy. O pistolet ona mümkinçilik. Şu öwünnäki duran adamdan pistoleti, tanky bizinkidi. Biz tanklar aldyk. Şol üçin haçanam adalet gurrungyna baramna, gurrungy eltende, kanunçylygy gurrungy eltende, hak sözlüğünü gurrun eltende, bulan hiç tadı ýoly ýok. Şol üçin hak söz aýtýan, haçanam şu razbolka baranna, hak söz aýtýanyň tarafyna geçýändir ýaragyllyda. Şol üçin Berdi Muhammed biziň bäfidimiz üçin ýarag ýaýradypdyr. Şu erti gün eger biziň halkymyzyň garşyna güýç ulanjak bolsa, şu paýlan ýaraglary biziň ýaragymyz bolar, şolary kırmak üçin. Men şoňa 1000% ananýan. Biziň halkymyz kän öň adalaty görmedik üçin kän ananyp bilen aklaşylar. Men şunu gören adam. Moskwada da gördüm. GKÇP'le perevarad etmek için armiýany getirellerine mostun üstünde tank getirdiler, saldatlı hemmesi ertiydi. Şu duran tanklı hemmesi beli domi gorap başladılar. Men şonladım. Şol için men günün doğuşýan ananýan. Berdi Muhammed'in beren pistoletleri erti halkın eline bolar. Eger karşılık görkezjek bolar. Doğru. Yine Kazakstan'da gördük biz. Şo ýerde BTR'li halka çolup daat edip BTR'nin üstüne minip ýa-ni tankistler çıkarıp tankistlerin hem yerde näçe hökümet yara ulansa eger halk yürüse şo zatdan şo yaralarını eline alıp başka tarafa urtturýar. Eger aýtýandaryny dogry atbolsa onda moş halk samniwat eder. Ýönemin aýtbaga zady ýok. Biziň ýurdumyz dargatda 32 ýyllap bu haramdardan. Putin'in medalına yara ortaya da hizmet etiydi. Bizim kanımıza tuvalet buraya bula altından. Keyip çekip aydıp böyle.
Şonu nämesin kim gollajak şonu? Kim haýsy bir akıllı adam şonu gollaýabiljek. Öňki balagına diýip ýören adam, $10 zatçöt koyup ýören adam, indi gör näme edip ölemdim, men jaýlamak üçin mescit ýasap beren, o näme aýyna at beren haramzada. Kimin pulunun hasabyna? Şu Türkiye'de közenip görerler. Çağalarını görüp bilmeyen yörerler. Yankı türmede bir günah yatarlar, pullarının hasabına getiriyor. Doğru. Kim şu hak sözün önüne dururlar? Şoň üçin vatandaşlar erti biziň aýrypdy günümiz inşallah Allah ýol berse, halkymyz gahrymançylyk görkezse biz şonu alar. Hökman alýar bunu. Şuň bolmasa erti bolmasa bir gün bolmasa soňky alýar. Oň gitjek ýeri ýok. Indi bilýän finala geldi. Indi soňky ýanky repressiýa geçdi we soňky zatlaryny halkarşı, soňky kartalaryny atdy. Ol kömek etmedi. Ýa biz köplük bilen alar. Şoň üçin erti öňe çykjaklar bar. Şolara goşulunda köplük bolun. Köplük bolsaňyz hiç adam olmaz. Gaýty polisler, emhemler, pistoletler bilen siziň tarapyňyza geçýär. Aýdyp durar. Şoň üçin vatandaşlar, polislaryň içinde de bir gowa adamlar bar. Biziň ýanlar, bize ýanky gollap edýänler, halky gollap edýänler, halky kömek edýänler, emhemen içinde dowam etýär. Hemmesi ýöne çukurgalyp gömämeler, waýenlerde gaty köp halk bolýanlar. Prokuraturada da bar, suwtlarda da bar. Hemmesi kezzap bolmasa onu döwlet eýgem ýykylady. Şoň üçin hemme waýenli, prokuratura, suwtlar, gazetler, emhemeler, polisler şöldäki arsa adamlar ýülenýär. Geçin halkyň tarapyna, halka garşy bolma. Halk erteki gün, birin gün, soňky gün 10 ýylan ýadyndan çykarmaýar. Seni tapalýarlar. Sebäbi haçanla sen polis bol, bir adama garşylyk görkezsen, ýa bir adama garşy etsen, ol bir iki adamyň ýanky arasynda dawa bolýar. Ýöne haçanla halk ýürüýüş edip, aglan edip, demokratik opozisiýa şonu bütün dünyada aglan edip, bütün dünya fokusunu şöyle beren bolsa, Trump fokusunu beren bolsa, sen hem şu halka ýanky şikayet getirsen, atsan, ursan, ýa etsen, ýeriň aşagyndan taparlar. Anladın? Biz haşy edýär halkymyza video turatlar, bir kanun olsa, bir ursa, derro video turatlar gerek, derro Telegramda ýanky bize iýerin, biz şolary bütün dünya görkezerse biz Trump'a günden uğralar. Ve beýleki döwlet ýolbaşçylaryna uğralar. Şoň üçin arkaňyzda bütün dünya dur. Arkaňyzda bütün dünyadaky türkmenler dur. Türkmen halky öz netijaňy Allah şerefle diýdi. Başalar ýok. Erdeki öňe çykjaklara men diňe üstünlük kazanmaly diýip arzu edýär we biz üstünlük hökman kazanarys. İnşallah. Muhammed ağa, Yankaydan da men biraz başka taraftan hem aýdaýyn, öňde vatandaşlar bizim ýurdumyzda şu bizim hemmemizin günämiz. Hiç günä öz jogapkärçiligimiz şu halkymyň şu derejeye ýetenine öz jogapkärçiligimizden boşajak bolmaýly. Öňde biz bir zat etdik, bir döwleti döretdik, özümize bela boldy. Şonam diňe bizim sesimizi çykarmadygymyz üçin, bizim tejribemiz ýoklugymyz üçin, bizim gorkaklygymyz üçin her kim öz gününü görjek bolup şeýle. Indi bir topar, biz bir opşystwan döretdik, şu moral tarapdan bozuldy, dolu bozuldy. Şu hükümetin içinde işletele de, daşını getsele de, şol için adamla bir-birini ananıp bilen akla, bir-birini oğurluk etýärle, dürlü bulaşıkla bizim ýurdumyzda bar. Biz şunu moral tarapdan düzeltjek bolsak, biz özümize gelmeli. Çi şu hükümetin içinde polisiýa bolup işleýän bolsun, çi kenbedi işleýän bolsun, çi armiýasyny, çi wraçla, muallimla, islenip budakda işleýärler, şuň özüne gelmeli. Biz öňki geçmişdäki ýalňyşlarymyzyň öňünü özümiz tob etmeli. Bir oýlanşmaly. Biz özümizi şu watanyň öňünde jogapkar duýmaly. Şu watan biziňki, şu watanyň baýlygy bize siňmeli. Bizim iminde şol üçin öňe çykýar. Şu sebäpden şu wagt hemme kişiye bir mümkinçilik bar.
öz geçmişinin önüne tövbe edip inde melek täze durmuşu başlamanı. Bir sistema döretecek ki hiç kim oğurluk edip, cinayet edip, dürlü haramdadaçılık yol bilen pul kazanmak ihtiyacı yok. Kim etse de berkne kazanıya verirler. Hemme devletle de şeyler. Şu sebepten hükümetin içine girer. Önkü geçmişiniz bilen işiniz bolmasın. Gelin şunkun tarihi gününe Türkmenistan'ın tarihini täzeden yazaylı. Gelin arasta sahifadan hemmemiz ak göğüllü yuvurdumuz söyüp öz vatanımızın baylığını öz halkımıza sindirelim. Gelin bizim hiçbir vatandaşımız dünyanın hiç yerine hiç kim kulu olmasın. Çağ altından ayrı yaşamasın. Bizim devletimiz daşar yuvurdu. Dürlü priçinelerle gidip işleyen ya gityen adamlar güçlü hamisi olsun. Türkmenistanlılara bütün dünya Türkmenleri uyanık geçsin. Şunu etmegen hiç zaten dine karamdadan ayırıp hemmemiz ak yürekten yurdun baylığına çıkıp täze demokratik devleti kurmaktan var. Gelin şuna hemmemiz niyetlenelim. Hiçbir kıyınçılığım yok. Absolut hiç kıyınçılığı yok. Vatandaşlar şu gepleri bir yerden aydımda bize Türkmenistan'dan çıkıp halk şu da edecekti pırlajeniye verdi. Men videomu 250 bin adam gördü 2 günden önce. 2 bin adam like koydu. Şu 85% Türkmenistan'ın içinden neçe adam telefon ettiler bana. Ya şöyle üstünlük artık edecek, davay Huday çağırıyor, giyici ünlü Huday çağırıyor. Vatandaşlar, şu niyetli hasıl buluyandır. Şol için şunu hasıl etmek için hemmemiz özümüz cevapkar diyelim. Men nimet yani erti edilecek hareketin olmuyor. Gelin şu videonu yayradayın, like koyayın, comment koyayın. Yurdun içine karnaşlamada can edip aydayın, barın diyelim. Bir kanuni hareket, bir kanun ne? Şuna dünya şerti, region şerti, hemme şert var. Berdi Muhammed'i şun kollayabilecek adam yok dünyanın yüzünde. Şol için dine bizim niyetimize bağlı erteki yenişimiz. Sağ olun. Sağ olun Muhammed ağam. Yine men boşlayan sözleri Berdi Muhammed'i qoğulayan yok. Dine emheme, polis, vayenler qoğulamasa ertir mesele söylüyor. Biz dine mescitten köşküne barsak yeterlik oluyor. Köşküne üşmeli. Ertir cuma namazından sonra. Şoň için hemmelere yayradın, doğumlarından sonra zanadın, taşörtde olsanız, ertir hükman barın deyip aydın. Biz zulümlüğe karşı, biz zalimlere karşı görüşmüyoruz. Başka alacımız yok. Eğer de biz baklı devlette yaşayacak olsak, eğer de biz daşarı yurtların kazanan adaletliğini yankı peydalanıp görsek, onda biz hiç vakit Türkmenistan'ı adalet bilmez. Hiç vakit vatanında yaşat bilmez. Sen yaşarsın daşarıda, işlersin, gelirsin olmayan şunluk. Görürsün bu bir kanunçuluğu. Yok men buluşulukta olayın daşarıda gideyim deyip şöyle yaşarsın. Kim olur Berdi Muhammed? Öğünü olmayan çubuklar. Gürleyebilen oklar. İdeyesi yok. Boş, kellesi boş. Buluş edip adamın haklarını bozup yani buluş edip pulları olapıyor. Men hazır bir çat okuyorum Muhammed. Burada yine burada şu koştuk. Buraya bir mut burada. Bende armiyan, polisiyan, kopsuzluk kulluğunun halka koşulmağın dine bir cezat, bir faktör şunu çözüp biliyor. Oğlum halkın, bizim halkımın ne hilli derecede, ne çetanına, ne hilli önemli şu yığına katnaşıyana var. Eğer bizim halkımız ne çok köp katnaşsa, şu hükümetin içindekilerin hemmesi siz tarafını değil. Sebebi şolara spasini yaşayarak. Yöne eğer olan beş adam olsa, yığınarla,
Tebebi ola da bir direk önkü yaşap duran nemesinden çıkası gelen ha. Şol için vatandaşlar. Sizin şota köp bol katnaşmanız, halis yürekten, kahar gazaplı hareket etmeniz, beylek hükümetin içindeki işleyen adamla size koşulmağına siz çıkıp biliyor. Hatta bizim şu yığın, şu çıkışımızı nece köp yayratsak, nece köp like alsak, şunun hükümetin içindeki adamları şu iyice fikir ettirip yatırmaya ne deyin ertiydi. Şol için oğlanacağım. Giydiğini oturma. Korku oturma. Şuna like koyun, şu videonu yayradım. Şu nece köp yayransak, köp like alsak, köp comment yazılsak olun. Şonca hükümetin içindekilerin hemmesi ertireçelliğin bellisini et geldi. Nimet belliğini. Şol için şolun içindeki yaylanan yaragan bizimki oluyor vatandaş. Doğru diyorum. Tabii daha hormatly izleyiciler, men bir çağda koyayım size. Ünserim şunu. Yine Telegram'a giriyorlar. Şu yerde DWT deyip yazıyorlar. DWT yine ya da başkaça DWT deyip Rusça etmiyor. Bir yerde DWT chat aktivist çıkıyor. DWT chat aktivist. Ünserim DWT chat aktivist. Yine şunu girip şu yerde materyaller vardır. İstedik materyalları görüp bilirsiniz. Şu materyallarda ertirki olacak, yani yürüyüşlerinin online, yani real vaqtda informasyası olur. Diyelim şu yerde yazılmış ama ve şu yerde hem opozisiyan bulup geçen dağıtlarını bilirsiniz. Yine şu DWT chat aktivist. Ertir hem ilk köşkler biz şununla veririz. Efiri yani köp saklayabilen yok. Yani şu yerde giyici onu yani gepleşikler olur. Yine oraya yani Telegram'a girin. Telegram'da DWT chat aktivist diyen bir açık kanalı girin. Açık deme. Şurada komentariyat bilyanız, maglumatları olup bilyanız ve azıcık dünyada olup geçen dağıtları burun veririz ve eğer de sorunuz olsa ben şurada çıkışım et bilyen. Eğer sorunuz olsa şurada yazın ve şurada cevabından verebilyen yani real vakti. Yine şuraya reklaman ettik. İnni ertir saat 7'de Fransa vakti bilen, Türkmenistan'ın 11 vakti bilen biz efirler açar. Taliblerin buluştuk, talibam açar. Ne açıda açarlar? Yönü protestın önünü açar. Biz kontakta buluruz. Biz de videoları, biz de yani suratları iyi verip bilirsiniz. Benim Telegram adresim yine şu yerde bağdır. Mesela bu köleyen, lütfen. Yine Telegram, Sabaçka Kurbanov MK. Şunu yazabilirsiniz. Yine telefon, 33 762 212 754. Şunu WhatsApp'tan, Imo'dan, Signal'dan, Telegram'dan girebilirsiniz de bana yazabilirsiniz. Ben kontakta bulurum. Her elmine de kontakta olurum. Eğer cevap vermesem soruşan deyip yazarım, ben telefon edeyim. Yine hükümet işgallerini üylenyen. Eğer de halkı olursanız siz amnistisiniz. Sebebi şu aygıtlı yardımda bize kan döküşüp gerekler. Biz parahat var ya. Bizim maksadımız atalı oğul değil. Başka maksat yok. Türk toplumundan değil mi? Sizin bile ne işimiz yok. Beyliklerin bile ne işimiz yok. Hem polis, vayenler, prokuratura, suutlar siz bileniyor. Vicdanımız yok mu? Nefsiniz ağıran yok mu? Halkı köz yapıyorsunuz, vurup yiyorsunuz. Üstüne klor yapıyorsunuz. Bir kedlerinizi işleyen şu da. Sen halkın o çocuğu değil. Bu 70'lik diyen Türkmen halkına. Birinci bilen siz şu mozum çıkaryan o zaman. İstenlik merd oğlunu, bir güçlü dayı oğlunu. Bunu vurup dursam, bir keplede kalman çoğu oluyor biliyor musun? Yöne kovuşa oğlunu. Yani fizik taydan kovuşa. Kedlerini deyip alıp oğlum sen yedirmen, sen neme diysen sporda medip başlayıp çempiyon oluyor. Halkım şeyle, neyeme getirdin 34 yılla diktatörü bir kanun gölkünme verdi. Siz getirdiniz şu bunu halkı. Başka getiren yok ama o. Yok oradan gelen yok ama ya daşından düşman gelip şu halkı şu bunu getirme de. Gözünün oğlunu alınmadı. İnni bet etmeli. Şu edek olmasa ben size aydayım. Halk eline yara alır.
öýlerini yakar. Hemme zat eder. Halk bilen oyun etmeň o. Şu dünyada iň ulu zat halkdyr. Tersap bolun. Biz size yak öňünden aýdýar. Tersap bolun. Biz itdem dokşony. Biz şol yaraga vuruşa garşy. Hemme zat parahat bilen guruluşyp ýa-ni netije alınıp ılalaşyp ýüremeli. Biz her wagt şonu isleýär. Hiç wagt uruş diýip çağırmadyk. Hiç wagt ýa-ni o bir güdüň aýdyşaly 10 adam elçek, öldürjek, beýçek diýip hiç wagt gurlemdi. Gurlemersem diňe halkyň arkasyny tutýar. Kanun esasında. Bütün dünya gurmalary var. Bütün dünyada güýçler ýetip halkyň arkasyny tutmaly. Şoň üçin biz güýçlenýär, tutar we kim halka aşy diýen bolsa ertir işini görür. Muhammed Ağa ondan hem bizim halkımıza üstünlük ertir. İnşallah netip bolsa barymyz bir adam bolup bir adam için bolup netip bolsa ertir. Aýryp dädimiz edip biz netijeni gazanarys. Netip bolsa hökmeden bolar. Hökmeden bolar. Ondan Muhammed Ağa şunu bilen biz efirimizi bu toraly ve ertire inşallah gatu umydymyz var. Habarlar gelýär köp ýerlerden men çykjak. Ine mümkinçilik var. Biz daşynaklar, içindäkiler gollamaly. İsten ýa-ni usulumyz bilen içindäkiler bütün dünya fokusydy. Trump'ın fokusamsydy herkese gelmeli. Boldy. Başka aç yok. Hoşsag bolun, indikepleşikleri çeldi. Men TikTok'a girýän, TikTok'dan hem torumuz olsa biz buluşup bileriz. Hoşsag bolun.